Hudaý Taala. Ir wagtda Müsürde bir patyşa geçipdir. Melek Kafur Ahşidi diýe. Awal da şuň bir dastanyny aýdyp berdim Melek Kümüşdepede. Melek Kafur Ahşidi. Ahşid diýenleri şol Müsrüň patyşasymişdi. Muň weliähdi ýok, ogly ýok, hiç zady ýok. Bir däne gulamy bar, adyna Kafur diýerler. Bu gulam beter zirek, zehin, tamam umuraty, nizamy, keşwerini öwrenipdir bi. Öl okan kömekçi, ýani patyşa boldy bolmady, şu hemme zady öwrenigildi özi. Ohm el jümle olsam bi ajal hekim başyna gelýär, ähşit dünýeden gaýtýar. Weliähd-de ýok, ogul-da ýok, kim patyşa etmeli, kim patyşa etmeli. Şu ýanky kafur ki Akşydyň gulamymyşdyk, şony baraham patyşa edipdirler diýýär. Gel Hudaýyň işini sen indi. Melek kafur bolup dur osa. Ol kafur gulammyşdyk. Melek kafur Akşydy melek bolupdyr, patyşa bolupdyr. Müsüriň patyşasy bir gün osam tamam Arakin Salatin bilen Müsüriň Gahyreden ýörüp atly, ulagly bolup gelýärkäle Onam şu aňyrdan şu tamam adamda bir gözlemäne çykyly patyşa gelýär. Has bir obahat bilen şonda şu aňyrdan ýoluň ugrundan bir däne ýaşurak adam Ýa kafur, ýa kafur, ýa melek diýip ýörtük gaýtdy diýýär ham. Ýanyndaky negähbarlar derrew öňüne aýlanyp durlar. Melek kafur diýip diýýär, zat diýmän goý gelsin diýip. O atdan düşdi diýýär, gujaklaşdy diýýän ýaşuly bilen. Awşaşdylar diýýär, gujaklaşdylar diýýär. Onsoň Melek Kafur oňa diýdi, gördüň näme dogan kabul boldy diýdi. Ona elhamdülillah sen kabul boldy diýdi. Patyşaň ogly sen de dogan kabul boldy diýdi. Hem adamda gözäp düşünişenak näme bi? Patyşa bir däne ýaşuly, o da obaçy adam, gözi görüntü golam özi. Şu bilen näme gürrüň baka, näme raz baka? Bolýar onu hoş. Işiň bolsa hytmatda soram gelarsyň bir at minip gaýdypdyrlar. Hem öwrüp gelenlerine Melek kafirden sorapdyrlar, Gaziýe näme diýipdirler, sen şo ýaşuly näme? Onda men bilen şol ikimiz 15 ýyllap bir adamyň gulamydyk diýýär. 15 ýyllap bir gulamyň adamydyk. Iýer, içer, ýatar, turar biz hemişe şoň ýanynda, bileje, aradamyz, aýdymyz, hemme zadymyz şo bilen. 15 ýyldan soňra bize aýtdylar diýýär, aga siz ertir ikiňizi satjak biz. Biz hem şo gije narahat, 15 ýyllap ýoldaş, näme etmeli, ha näme etmeli, ertir diýe daň atdy, indi biz äkitjek bolup durus satmana, Allah'ın geljekle, şondan ne ikimiz de aglap dursam, ahyr men diýdim diýe, gel doga edeýin-le bolmasa, men doga edeýin, sen ämin diý, sen doga et, men ämin diýin, bolýa. Om ola el galdyryp doga etdir, ýa Allah, ýaňky ýaşuly adam, men äş açlykdan gorkýan, ýa Allah, men bir aşpeziň gulamy et diýipdir ola. Men bir aşpeziň gulamy bolaýyn, garnym doýsun diýipdir-da. Bu-da ämin diýipdir osam. Bu kafir näme doga edipdir? Kafir doga edip, ýa Allah şu Ihşidiň ogly ýok şu diýipdir. Men şoň gulam et diýipdir. Bu soramda şoň ölünden sonra da şoňça janyşin bolaýyn men diýipdir. 35 ýyldan sonra şu boldy diýipdir. Indi Allah Taala indi Hudaý isländen soňra Allah Taala iradenden soňra hiç seni ýüregiň Hudaýa bermeli. Şoňa hiç kim geçip biljek däl.